يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. Ey müminler! Vaktiki Hazreti Resul-i Ekrem bilen gurrun etcek bolsaňyz, pes gurrun etmezden ozal sadaka berin fakirlara. Şu zat sizin üçün nihayetde hayırlıdır. O pakiderekdir. Pes eger sadaka bermäge zat tapmasaňyz, onda Allah tebarek ve Teala gafurdur, mağfiret eder ve rahimdir, bendelerine rahmeder. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. Aya siz korktuňyzmy oglynça sohbet etmegiň barasynda sadaka bermekden? Pes eger şonu etmeseňiz, Allah tebarek ve Teala onu afwetdi. Size ruhsat berdi sadaka bermesizlige. Pes namazyňyzy wagtynda eda edin we zakatyňyzy berin we Hudaýa we Hudaýyň Rasulyna muti bolun. Ve Allah tebarek ve Teala sizin ityan işleriňizden habardardyr. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. Aya görmeýäňmi? Ol tora adamlaryny ki Hudaýyň gazap eden adamlaryny dost tutarlar. Şol Hudaýyň gazap eden adamlaryny dost tutýanlar hakykatda sizden däldirler. Olardan da däldirler. Olar yalandan gasam içerler. Biz sizden närsip içýän gasamlarynyň yalandygyny bilip durup A'addallahu lahum azaban şedida innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah tebarek ve Teala şolara nihayetde güýçli azab amad etip goýdy. Tahqiq şolaryň şu etýän işleri nihayetde yaman işdir. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. Münafıklar özlerinin qasamlaryny seper tutundular. Pes adamlaryny Hudaýyň dininden men etip gaýtardylar. Pes şolar üçün harlayan azap bardyr. لا تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Pes şolaryň mallary we owlatlary şolardan Hudaýyň azabyndan hiç zat gaýtaryp bilmez. Şolardyr dowzak ähli. Şolar dowzakda hemişelik galarlar. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. Yad et oluni ki Allah tebarek ve Teala şol günde tamam münafıkları kavurdan turdar. Pes şonda münafıklar Hudaýa da qasam içerler, biz musulmandyk diýip dünýäde tede qasam içip inandyrjak boluşlar ýani. Oşolar hesap ederler özlerini bir mu'teber zatdyr diýip. Weli agah bolan olar yalançydyrlar. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. Şolara şeytan galip bolandyr. Pes şolara Hudaýyň zikrini unutdurandyr.
şolardyr şeytanyň leşkerleri. Agah bolun tahqiq, şeytanyň leşkerdir ziyankarlar. İnnellezîne yuhaddûne Allâhe ve rasûlehu ulaîke fil ezellîn. Tahqiq ol adamlary ki Hudaýa we Hudaýyň Resulüne düşman bolup muhalefet ederdiler, şolardyr adamlaryň zelilrägi we harragy. Keteballahu le'aglibenne ana ve rusuli innallaha qawiyyun aziz. Allah tebarek ve taala ezelde hukmetipdir. Elbette men we meniň Resulüm galip bolar diýip. Tahqiq Allah tebarek ve taala nihayetde kuvvetli ve galip.